Garaşsyz Watan Türkmenistanyň departamenti 2022-nji dünya dünýä adım adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça ýyllyk hatabatyny çap etdi. Hatabatyň türkmenistanyna bagyşlanan bölümi ýurtda adam hukuklarının möhüm meselelerini ünsü çeker. Türkmenistan'a zorluklu yitirim etmeler, polisiye ve türme resmiler tarafından gynamalar ya da rehimsiz ve adım karçelikseli çemeleşmeler, ağır ve adım ömrünü hoğup salyan türme şertleri, siyasi tüstoğlar, kaziyetin qarraşsızlığı babatın akçınla kay problemalar, şahsı durmuşa bir kanun ve edin etdilikli qatishilmaqi, söz ve medy medy Şol sanı jurnalistlara qarşı zorluk qaybatları we esasy tutuk etme ýa-da jogap käçiligi çekme qaybatlary, internet adatynyň berk çäklendirilmegi, şol web sahypalarynyň petiklenilmegi we siýasa zatlaryň çäklendirilmegi, raýatlaryň erkin we adalatly saýlawlar arkaly öz hökümetini parahatçylykly çalyşyp bilmezligi, siýasata gatnaşygyň esasy we berk çäklendirilmegi, hereket alatlarynyň çäklendirilmegi ýaly adam hukuklarynyň meselelerini üns çekilýär. Döwlet departamentiniň her ýylda çap edýän adam hukuklary hasabatyny bu gerek türkmen häkimetleriniň transmilli repressiýa babatyna täze tejribetini üns çekilýär. Human Rights Watch 18-nji noýabrda bir adam hukuklary aktivistiniň Azad Isakowyň de ýitirmäň so, onuň. Sonra Türkmen efsanasy habar berdi. 2020-nji ýylda Lewarpoýe maratonyň uly ýana getiren güýçlü harakatdan soň Türkmen hökümetini ýerine ýetirýänleri yardım bermerlikde açyk tanqid etdi diýip hatarwatda edilýär. Şol bir wagtda türkmen raýatlarynyň halkara hereketiniň çäklendirilmegi bilen bagly problemlere üns çekýär. Türkmenistanyň hökümeti Türkiýanyň hökümetinden türkmen raýatlary üçin wiza syýahataty togtutmaly haýiş etdi diýip hatarwatda edilýär. Bu munyň ýygny Türkiýanyň türkmen raýatlary üçin giýrden Visa to the Gunnath halgylanylar. Şahly durmuşuny eldegirme usullygy barada aydylan haçaby töwere Türkmenistan Hökumetdir. Raýatlaryň şahly durmuşyny edinepdir. Webiy kanuny gatışýar. Hukukçylyk, kredit milleri, fiziki ýerlemelerden, telefon dünlegmelerinden, elektron dünlegmelerden we şugurlardan peýdalanýarlar. Hökumetder daşary ýurtlarda bilim alyjy studentlaryň eneatalaryny Yigyigdan sorog edýärler diýip hasabat ýadýar. Raýat azatlyklar barada aýdylan Türkmenistanyň konstitusiýasy söz azatlygyny üpjün edýär. Şeýle hökümet bu hukugu hormat goýmady diýip Abaşanyň döwlet departamentiniň hasabatyny aýdylýar. Medpugat we beýleki media ferişdeleri bir hökümet gödäwçiligine saklanýar we çäklendirilýär. Kanunçuluk hökümeti isleniň garşylygy döwnüklik hökmüne häsiýetlendirýär. Hökümeti ýa-da rejimi açaçan tanqitliyan rayetler gorkuzmalar ve ahmal tutuk etme bilen yüzbeyiz bolýar diýip hasabat aýdýar. Internet azatlygy barada aýdylan 2022-nji ýylda Türkmenistanyň hökümeti internete el ýetirliligi çäklendirdi we pädagogik döretdi, online maglumaty senzurlady. Uranyjylaryň şahsy online aragatnaşyklaryna bir kanun etewan edilerini barada utwarly maglumatlar bar diýip Türkmenistanyň adam hukuklarynyň meselelerini bagyşlanan hasabat aýdylýar. Şeýle-de hasabaty ora Türkmenistanyň raýetleriniň riotların ýygnanyşmak yıklananlar we beleleşmek azat

Konstitusiýanyň birleşmek kanatyny üçin edýäni ýaramazdan hökümet bu hukugy çäklendirdi. Kanunçuluk ähli hökümeti degişli bolmady gurmalaryň Adalat ministrligine belli galanmagyny we ähli daşary ýurt ýardymlarynyň daşary işler ministrligi arkaly utgaşdyrylmagyny talap edýär. Belli galanmady hökümeti degişli bolmady gurmanyň iýişi jerime gyýtgy möhletli tutsuk etmek we emlak konfiskasiýa bilen jezalandyrylyp bilinýär 2020-nji ýylyň ahyryna çenli hökümeti degişli 134 gurma hasab alynypdyr. Ýöne halkary Türkmen Ukrainasanın hükümeti değiş bulmadık Asanı vurmasını ukrar edyar Dövlet Departamentinin adım kukları hasabatı Turkmayasanı rayatların siyasata katlaşma kukuklarının bir çəklendirilmeğini ünti çekyar. Turkmayasanı 2022'nin 12. martına prezident sayılavları geçirildi. Önk prezident kurvanlı Berdi Muhammedov'un oğul Serdar Berdi Muhammedov sayılavların yengeci sığlan edildi. Evropada hupsızlık ve hizmatlaşlık kuramasının demokratik institutlar ve adam hukuklar edarası ve beylik kuramalar Yurdun saylaw büýüdügünçülikleri we korrupsiýa babatdaky baý geçmişi şeýledi. Demokratik institutlar we adam hukuklary edarasynyň 2017-nji we 2018-nji ýyllarda kasabatlaryny beren teklifnamalarynyň hatda bir sanasynyň hem kabul edilmeýändigi gözüňüne tutulup bu saylawlary synlamagy ret etdi diýip hasabat edilýär. Hasabatda türkmen kanunçylygynyň garaşy syýasy partiýalaryň gurulmaçylygyny we Dalaşkarların hüdürlünmüğünü kıyınlaştırayan çayaklendirmeleri ünit merkezine çekiliyar. ne guramaçlukla pozisiya, ne de garaşı siyas toporlar yurtta iş alıp partiyip 2022. yıl boyunca xasabatta idiniyar. Xasabatta da idilşiyali geçen yıl Turkmenistanı zenan hukuklarının yağdayına onguyn baxa verilmedi. Zenanlar kanun taydan erkeklerle den hukukları eyi olsa da ayal gizlar öngnün medeni ters pikirler zerarli. Ye kirmelere sede bar boldy. Hökümet kanunu netijeli güýjegi ýerde bilmetdi. Birleşen Ştatlaryň 2020-nji ýyl üçin adam hukuklary hasabatynyň Türkmenistana baýlaşan bölümini aýtlanar. Şeýle hem hasabaty Türkmenistana zowr bilen ýetirmedilen sýahat töweregleriniň sanynyň kopalyny üns çeklir. Aşak hasabaty olary diýerdiň kompaniýasynyň 2021-nji ýylyň dekabryna täzeden sahandynyň görä Türkmenistana zowr bilen ýetirmedilen sýahat töweregleriniň sanynyň 160 kadın bolonunu beliyar. Hökümeti deyiş olmadık kuruma şeyle yitirmedilenlerin yüzler çödüğünü çaklayar. Fiyat tutukların anık sahana neyaveli olmağına galiyar deyip hasabat yadiyar. Gali verse de Türkmenistan'a siyasi matlaplar bilen 20 000 tuğru adım siyahat kadagınlığa sınna